Jamada birine pul gerek bolýar. Pul gerek bolup du, birinden barýar pul almaklyga. Osam şoň dogry tertibi bar, egri tertibi bar. Egri tertibe dos-dogruja haram bolýar. Dogry tertibi-de dos-dogruja halal bolýar. Öňçe egri tertibini aýdaýyn. Egri tertibi şi. Saňa pul gerek bolýar. Bir baýagaň üstüne barýarsyň. Näçe gerek? Hamana 20 million gerek. Ýa 50 million gerek diýeýin-le. Hop, 50 million gerek bolsa näme etýär? Bir parça satan, bir ýahçal küler satan, bir hal-halçy satana baryp, Osam şo tada ýalandan muňa mamla eden kişi bolýarlar. On bäri süýşüren kişi bolýarlar. Om ýamaşa bu aldyňmy, hawa aldym, ýamaşa oňa satan kişi bolýarlar. Şu tertip Allah Taalanyňky hiç ota alap bolmaýar. Ýöne şu adam özüni aldapdyr bilýäňmi? Şu dos-dogruja haram şu. Aslan dogry däl. Etjek bolsaň näme tertip etmeli? Etjek bolsaň mamlaň hakyky bolmaly. Çyndan mamla bolmaly. Nä suratynda? Saňa pul gerek bolupdyr 50 million. Näme etýärsiň? Baýaga barýarsyň. Baýaga diýýän, maňa şeýle şeýle pul gerek. Baýagaň saňa aýtmaly gürrüňi şi, sen näme aljak bolýaň? Näme aljak bolýarsyň? Onda maşyn aljak, goýun aljak, sygyr aljak, haýsy bir zat aljak. Ýa äslen, men şeýle aljaň, aljaňy aýdaýyn. Sen haýsy maşyn aljak? Falanyň maşyny aljak. Hop. Baýagaň özi wekil bolýar. Meselem, wekil, wekalat-da diýip durmaýly. Özi gitýär şo maşyny, şol 20 däne goýun bolsun, 3 däne sygyr bolsun, özi gitýär bazardan kim bilen bolsa çyndan mamla edip alyp gelýär. Ondan soňra muňa bir gyýmat bilen nesýe bilen satýar. Dogrusy şi. Ýalandan mamla bolsa dos-dogruja haram ýöne. Gadym bir o abaýyl türkmençilikde şu zat dörände şoň mukabylynda bir kep döretdiler. Elbetde ol bir Kurany, hadisi kepdigini men şu wagt hem eşdemak, ýani göremak ýani. Ýöne ertir kyýamat gün şol adamny şoparym ýalandan mamla edip şu suratynda öler halalan kişi bolýarlar. O Allah Taala bir kep nesip beripdir-de. Subhanehu we Taala, Allah Taala şolara ertir kyýamat güni şu aýdylan gürrüňi aýtýan men. Şo gören ýerim ýok muny. Ertir kyýamat güni Allah Tebarek we Taala şol adamlary süýşä salyp ýakjak diýip aýtýarlar-da. Süýşäni ýakjak diýýär Hudaý Taala adam. O nämeni ýakýan o men seni ýakamak süýşäni ýakýan diýip aýtjak diýip aýdýar. Bu da iş suratynda ýalandan mamla eden kişi bolýar. Halyňky mamla diýýär musulman doganlarym. Şo dost dogruja haram zat. Hä aljakmyň? Geregiň barmy? Baýaga bararsyň, näme gerekligini aýdarsyň. Haman sen alabazdan behdaşçy aljak. Sen gerek zadyň list tutda baýaga ber. Sen hamana mobaýl aljak, list tutda baýaga ber. Baýaga gitsin Kümmede, Gürgene, Tehrana, Maşada, her ýerik. Seň eýni list tutan zadyň bar näme mamla edip alyp geler, osam soram näme eder saňa bir gyýmat bilen satar, şu suratynda dogry. Emma ýok başga bir tertip oýnajak bolsa Hudaý saklasyn barahym ol ýani barahym Düýpden özüň üzmeklik üçin Allah tebarek we taala Kuranda näme diýýär? Ýemhakullahu riba we ýurbis sadakat. Allah taala ribaňkyny düýbi bilen üzjek diýipdir, bilýäňmi? Düýbünden üzjek diýipdir. Bäzende bolýar, bilim mowzuny aýdýar. Bu günüňki tamam boldy indi. Bäzende suratynda bolýar. Çekiň bar. Näçe hamana? 35 million. Haçan dolýar? Borjy dawazda. Şu wagt näçe? Borjy? Noha girdik-de, şeý dälmi? Ohm näme etdi? Öwünde şu çeki satmalary bar. Hama 35 million sen 30 million ber maňa şu wagt diýýär. Bu da dos-dogry haram zat. Bir zat bolýar, o reba diýilýär. Bir zat bolýar nuzul diýilýär. Reba diýeni puluň üstüne pul çekmeklige diýilýär. Bidunez mamla dogry diýär. Mamla etdi puluň üstüne çekä. Yani mamla üstüne çekýän-de, puluň üstüne çekä. Nuzul diýär, näme bolýar? Şu öz bar nagt puluň, nagt pul, çek puluň we nagt pul ýa-da şu öz bar puluňy ki palançadan ele geljek, çeki oňa berýärsiň. O şu durdundan da nuzul etýän etek gaçýar. Maňa 30 million ber diýýär, bilýäňmi? Şuň ikisi näme? Dost dogruja haram zat. Allah Taala hemmejeme towfik bersin.